Doganlar baş üstüne. Şu gün Myhmanlar, şu gün körpe inimiz Erkiniň durmuş bagt toýuny tutup otyrys. Hemmäňiz geleniňiz üçin köp sag boluň. Erkinjan, bagtly bol hemişe. Fatma bilen hoşalrak. Size üstünlik, uly bagt arzuw edýän. Durmuşda hemişe güler ýüzüňi soltup, solman görüp hemişe begençli bolmagyňyzy arzuw edýän. Ýoluňyz hemişe düşen aýdyň bolsun. Bagtly boluň. Diýip erkin gelnimiz Patma toýuňyz gutly bolsun, bagtly boluň. Tüweleme bütin myhmanlarymyza sag boluň bilen dabaraly ýagdaýa gatnaşdyňyz. Ýene bir gezek toýuňyz gutly bolsun. Indi mikrofony Begenje bereli. Sag boluň. Görşüňiz ýaly şu gün doganlarymyzyň kiçisi Erkin inimizi öýlendirýäs. Gelenleriňiz üçin ilki bilen sag boluň hemmäňize. Şat pursatdan peýdalanyp Erkin inimi hemişe güler ýüzüň solmazlygyny, bagtly bolmasyny, ýoluň elmydama açyk bolmasyny, gelinimiz Patma bilen Bagtly durmuş gurmasyny dileýän. Sag boluň. Toýuň gutly bolsun. Türkiýäniň çig howasyny söýdüň sen, Çigildemli mahmal ýazyny söýdüň sen, Şol ýurtda okaýan gözel gyzlaryň Patma atly iň söýgüsini söýdüň sen, Mejnun bolup çöle çykmak hökman däl, Tahyr bolup suwda akmak hökman däl, Perhat bolup dagy ýykmak hökman däl, Sada ýigit bolup. Kim kim köp duşuşyga giç galýar? Kim has romantik? Romantik romantik. Kim söýýäni birinji aýtdy? Araňyzda dawa bolanda, düşünişmezlik bolanda kim ötünç soraýar? Kim has düşünjeli? Kim hökman bolmaly? Kim has gowy tans etýär? Sorag barmy sorag? Sorag barmy? Kim köpräk söýýär? Kim has köp söýýär? Uruşlaşýanda kim başlaýar başyny? Beriň sorag. Haýsy namytjak? Oh küştseýär. Öýe girende birinji haýsy aýagyňyzy basdyňyz? Senmi olmy? Mundan soň haýsyňyzyň sözüni has köp görerin? Ýaşlarymyz bir-birini has gowy tanaýan eken. Bagşylardan haýyş bar, sazyny goýsaňyz, ondan toýuny kessek, süýjülik tortuny edilsek. Berekella. Ýaşlar bagta. Erkinjan bagta birazrak howlukmasaň. Galan arzuwçylarymyz bar, şolara-da söz gezegini bersek. Geliň häzir ýaşlarymyzyň şatlygyny deň paýlaşyp duran olaryň şaýatlaryna söz gezegini bereliň. Şaýatlar, ýaşlarymyzyň şatlygyny deň paýlaşyp duran şaýatlar. Aşnalar, arzuw meýdançamyza gelmeklerini soraýas. Ýaşlarymyzyň şaýatlary, şeýle-de Erkiniň aşnalaryny arzuw meýdançamyza teklip edýäs. Arzuw etjek ýigitler, şaýatlar, arzuw meýdançamyza gelmekligiňizi soraýas. Dost baýlansa, eger diýip gyssanma. Alandan soňam gysgaltma hem gysgalma. Dileg etse, gözleriňi hem gysganma. Birin berde, biri bilen oňup git. Şeýle dostlar bilen gezseň bir sellem, Ýetersiň iň uly matlaba çenlem. Gadamyň giňdi nur entekler ellem, Hol öňdele, ýaş hakyna dymyp git. Ýaşlarymyzyň şaýatlaryny, şeýle-de Erkiniň aşnalaryny söz gezegini bereliň. Aşnalar, şaýatlar baş üstüne. Aşna Erkin bagtly bol. Bolsa ogul toýuny gutlaly. Iň bagtly bolanlaryň biri sen Alla dogrusyny aýtsa. Indi ýagyn begen ol diýme şo goşgy aýtjak ol aýdym aýtjak. Sözem sözem tapmaly. Boş gaçsa mynasyp boş galan galyp. Şonuň üçin erkin sana birinji wagt bilýän-de. Durmuşda esasy zatlar şol wagt. Hawa, bagtly bol erkin. Şol ata-eneň guwanyp dursun-da seň bagtyňa. Gelin, senem aşnalar gelende ýüzüň pese garamasyn-da. Sag bol. Başyň çytylmasyn diý. Bular azık bunlar. Erkin, Patma, bagtly boluň. Iň gynançly günüňiz şular ýaly bolsun. Elmydama ýüzüňiz gülüp dursun. Sag boluň, eden arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Görjegiňiz gowy bolsun, janyňyz sag bolsun. Dostluk ýürekleriň täji göwünleň nagşy. Ony aýdym edip aýdar her ýeten bagşy. Dostluk hakda näçe söz diýeňden, Dostuňy bir gezek şat eden ýagşy. Ýaşlar bagtly boluň, başara, Toýlaryňyz toýlaşsyn. Sag boluň indi ýene-de sag boluň maestro. Berekella sag boluň. Ýene-de galyp giden arzuwçylarymyz bar. Erkiniň kursdaşlarynyň adyndan Hangeldi, şeýle-de Kakajan. Arzuw meýdançamyza gelmekligiňizi soraýas. Kursdaşlarynyň adyndan Hangeldi hem-de Kakajan. Bar bolsaňyz Arzuw meýdançamyza gelmekligiňizi soraýas. Kursdaşlarynyň adyndan Hangeldi hem-de Kakajan. Bar bolsaňyz Arzuw meýdançamyza gelmekligiňizi soraýas. Wagtymyz çäkli. Hangeldi hem-de Kakajan baş üstüne. Erkinjan Fatma Fatma oglum toýuňyz gutly bolsun. Dogum ýaşyňyzy arzuw etýän. Sag boluň, eden arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Gadamlar batly bolsun, ömür şöhratly bolsun. Güli ýugrulsyn döwün, çözülsin öýke döwün. Gül nesiller bogulsyn, ogul gyzlar dogulsyn. Serden iman göçmesin, ojakda ot öçmesin. Ýaşlar bagtly boluň, toýlaryňyz toýlaşsyn. Toý-dabaramyzy dowam edýäs. Geliň indi bolsa ýaşlarymyza özleri üçin niýetlenen süýjülik tortuny kesmekligini haýyş edip soralyň. Hem-de ýaşlarymyza söýgüleriniň şaýady bolan nika ýüzükler gowşurylýar. Şu süýjülik torty, torty ýaly durmuşyňyzyň süýji bolmagyny arzuw edýän. Indi nika ýüzügiňi gowşurmaga rugsat ediň. Sag boluň, eden arzuwlaryňyz hasyl bolsun! Ýaşlarymyza söýgüleriniň şaýady bolan nika ýüzükleri gowşurylýar. Ýaşlar bagtly bolsun! Goý, nika ýüzükleri ömürlik bolsun! Balyk eken doklukda, Aşyk eken toklukda, Geldik birlikde, Bolmaga sen razymy? Açyp söýgi depderi, Sen çekişip ýerleri, Haýran edip kyrlary, Söýmäge siz razymy? Ýaşlar bagt boluň. Gelin häzir bolsa ýaşlarymyza. Gelin ogly, gelin sen gidäýmeseň hemişe seni gorap gezýän. Goý, dürli ýaşlar şol biri-birine gowşup, biri-birine Ýagşyny wasp etmek şahyryň adaty. Diňe adatan el hökman gyzyldyr. Gözeller içinde bir akyl ýok. Akyl oňa gurbandyr. Yüz gelin içinden saýlanyp boýy, Bir özün bezäp dur giden bir toýy. Edebiň merkezi, akylyň öýi. Şahyr oňa.